Türkmenabad şäherine häkimetler aktivistin garnaşlaryny idarlaýarlar. Ol Türkiýede hoşlaşyk videosyny ýazga aldy. 13 aprelde Türkmenistanyň Türkmenabad şäherine ýaşaýan 36 ýaşly aktivist Zarina Ahtiyamowanyň garnaşlaryna Daşary işler ministrliginiň işgärleri gelip garry enatasyna we uly gyzyna çynlaky basyş edip başladylar. Bu ýere gelenler Zarinanyň sosial ulgamlarda eden çykyşlaryny görkezdiler we dürli idarlamalar bilen haýbat atyp 74 ýaşly kakasy Ahtiyamow Kerim Metyolowiçi ýürek keseline duçar etdiler. Men Helsinki fondyna uradan hatyna ol şeýle ýazýar. Olar gyýgyrýardylar. Gyýdyňyz terrorçylyk topary bilen baglanşykly. Ol ýerden çyksyn. Bu gowy topar däl. Uly gyýdym maňa hakykaty açyçan aýtmagy betetmek üçin ýygy derli hat ýazýar. Görnüşi ýaly ilki olaryň ýanyna öý administrasiýasynyň işgärleri, soň polisiýa işgärleri gelip Daşary ýurt opozisiýasynyň gepleşiklerine we hereketlerine gatnaşmagy betetmegimi talap edip tutsuk ediljekdigi bilen haýbat atýarlar. Ahtiyamowa 2006-njy ýylda Türkiýe göçüp geldi. Bir näçe wagtdan soň bir türk raýaty bilen durmuş gurdy we 2 sany çagasy doguldy. 2010-njy ýylda pasporty ogurlandy. Türk polisiýasy bu hakykaty ýazga aldy we şahatnama berdi. Zarina pasportynyň bir nuskasyny saklady. Resmi namalaryny gaýtadan dikeltmek üçin mesele ýok ýaly. Beýleki ýurtlarda müňlerçe adamyň edişi ýaly konsulluga baryp gaýtmaly. Emma ýok. Konsulluga onlarça gerek baryp gören Zarina 12 ýyl bäri ona bu hukuky inkar edýän İstanbuldaky konsulluk işgärleri bilen ýeközü söwüşýär. Ine şeýdip meni aktivist bolmaga mejbur etdiler diýip bize beren interwýusyna gurrun berdi. Türkmenistanyň garnaşlaryma idarlaýarlar. Sebäbi men DWT-de aktivist boldum we meniň ýaly ýöneköý raýatlaryň problemalary barada açaçan geplep başladym. Daşary işler ministrliginiň işgärleri sebäpli kakasynyň ýürek agyrly bolmagy sabrynyň soň damjasy bolup bu video habaryny ýazdy. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky konsulluklary barada kanuna laýyklykda olaryň wezipeleri raýatlaryň bozulan hukuklaryny dikeltmek üçin çäreleri görmegi öz içine alýar. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň Moskwadaky baş konsullugynyň web sahypasyna ýerleşdirilen maglumatlardan görnüşi ýaly Türkmenistanyň raýatlary belli bir resmi namany dikeltmek, almak meselesini çözmek üçin Russiýadan gitmeden konsulluk bilen şahsy habarlaşmak yeterlikdir. Hususan Türkmenistanyň raýatynyň watanyna ýaşaýan döwür üçin maşgala ýagdaýy barada şahatnama almak. Emma İstanbuldaky Türkmenistanyň baş konsullugynyň web sahypasyna beýle maglumat ýok. Ýokardaky we başga da ýüzlerçe wakanyň görkezilişi ýaly aslynda bu edara beýle hyzmatlary bermeýär. Türkiýedaky türkmen diasporasy bilen Russiýadakylaryň arasynda näme tapawut bar, näme beýle diskriminasiýa. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýokary gurama hökmüne näme çin raýatlar bilen baglanşykly beýle kanuny boşlugy ýol berýär. Netijede maşgala ýagdaýynyň ýekiji şahatnamasy konsulluk işgärleri bilen köp çaganyň enesiniň arasyna gapma garşylyga sebäp boldy. Bu ýeketäk ýagdaý däl.